ومن والاه. كوثر سورة الملامة شو يتسامى. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. نعم. كوثر سورة مكي سورة إين نير مكة شاية سنوارت الكثير صعد المعنى لنا نفهم. نعم. ابن كثير رحمه الله ذا كاور نعم حديث ترجع كوثر نعم للوارد. إنا يعني ألبت بذ. إنا ألبت بذ الله تعالى قرر. أعطيناك بيردك سنة أي محمد كوثر ثونه الكوثرة كوثر ثونه كوثر ثونه برثون بردريان برغيون هذا تفسير مجالية كوثر كابر كان قالي هذا تفسير هذا. فصل لربك وانحر. فصل نماذق دعاء دلقت فصلين زمانه فصل دعاء دلقت نماذق لربك الله أشين خالصا لله دعاء دلقت نماذق وادترن الله دن بس هيش كما اسمه وش وادتر etmeklik kulen Allah'a şükür et. Çünkü Allah'dır sana kevser suyunu veren, peygamberliği veren. Venhar, ve şu tanıdığın ama damak çal. Kurbanlıklar çal. Allah'ın yoluna canlılar ver, yolu himmeti li Rabbike olsun. Allah'ın ırdalığı için olsun. Allah'ın yolu için olsun. Allah'dan başka hiç bir zadın yolunu şunu vaadetler etmedi. Şunu olma. Fesalli yani namaz oku vadet et. Li Rabbike Rabbun için venhara nama nahr değil. Aslında nama İslam'da ulumallar damak salmaklarına nahr değil. Nahr değil. Şu dövüş değil. Şu dövüşe nahr değil. Şunu mu? Şu dövüşe nahr değil. Onun boynu uzun maallan boynu şu dövüşünün çıkan yerinden sallan için nahr değil. Şunu mu? Sonuçta Arap dilinde zebahtu cemelen nifen bırak Arap dilini sen bilmeyenlerin manisi. Şunun mu? Sonuçta düğün damağın salamda zebahtu demeyen nahartu diyen. Şunun mu? Ama boynu uzun mağla boyun geçi tavuk şon alaktatlarına ama zebahtiyle ona ama boynunun kelleden başlayan yerinden salınsa ama ona zebahtiyle. Şunun mu? Yani Allah Teala diyor da venhar diye venama bar damak çalmağını bar kurbanlıklarını ama lillah li rabbike. Tamam nama diyor inne şani'eke şeksev inne şeksev şani'eke senin düşmanın şani'eke senin düşmanın şeksev senin düşmanın huve yani ol düşmana gayet huve ol düşman el-ebterdir diye. Sonu kesik. Hayrı kesik. Ölü ölmeke adi bereketi yitecek adamdır diye. Hayrı kesik, bereketsiz, nesilsiz, avraysız. Ölüp ölmeke adi yitecektir diye. Ama senin adın ölünden sonra kıyamete çenli duracaktır diye ama düşmanın böyle olmaz diye. Ölü ölmeke hatta komşuları adından çıkarır. Şunu bu sözünün neyme Allah Teala'nın beyt hikmetliğinin neyme manisi var. Dersen neyme Araplarda bir yerinin var oğullar ölse bu sirar racül diyene kendiler. Nesli kesildi diyene kendiler. Şunu yani manisi aynı ölü kutordu bunu hiç kimden tanımaz diyene kendiler. Onun için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in oğullar ölenme Amme Ebu Leheb diye bir rivayette başka Mekke müşrikler bu sira Muhammed dediler. Muhammed'in son kesildi dediler. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o müşriklere aydıp Allah'ın yanına nefil sen adın
dabaran zürriýetden galanakda näme taqat ibadet bilen Allah yaqinlaşan näme zatlaryň bilen gala. Şoň üçin näme huwal abtar diýär. O düşmanyň sen abtar soň kesip diýär. Şunu. Emma senin ismiň awraýyň näme baqi diýär. Indi şaýda bir belläk geçmeler. Inna näme Allah Taala şaýda näme inni diýmedi, men niýmedi inna diýdi. Şunuňmy? Köplük formada getirdi. Şunuňmy? Allah Taala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kawsar bilen ýokady berilen atmy, berbilýärdi. Ve inna ondan şu köplükde geldi ta'zim etmek üçin. Özüni Allah Taala näme beýgetdi. Şunuňmy? Şoň arab diline ulanylýan uslup paça adamyň ýokady edenem bolsa şunuň araplardan biz buyurduk. Şunuňmy? Ya biz şu karary näme kabul etdik. Karar kabul etýän näme paçaň öýdi. Şoň üçin näme arabyň dilinden şu zatlar ulanýan üçin Peygamberimiz sallallahu Allah Taala Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim berende arabyň söz ulanýanyna berdi. Inna özün ta'zimna diýdi. Biz sana berdik diýdi. Beren Allah. Şunuňmy? Akara tefsirde yani biz berdik diýip köplükde näme diýdi? Men buyurdum we ferişteleriň jemaatym sana ýetirdi. Şunuňmy? Öyle en doğrusu näme ta'zim. Şunu. Hatta paçalar wagtlaryndan biz kafir ýeňdik diýär. Şunu. Ya kafir paçalaryndan biz düşman ýeňdik diýär. Paça düşman ýeňende on goşunlar uruşýar. Paça tarapyndan ötýär. Yani biz diýdik näme? Yani men goşunlarym wagtlarym bilen. Ya da ta'zim manide biz näme? Şu karary kabul etdik diýär. Karar kabul etýändiňe paçaň öz hakynda degişdiler. Emma Allah Taala inna diýenne özünü ta'zimlap, öz kadrının, awraýynyň beýikligini näme derejesiniň ullugyny beýan etmek üçin özünü köplük formada getirdi. Kawsar näme? Şu aýda bir topar hadisler, ýa-da şu hadisden birinde näme diýär? İmam Ahmed rahimahullah Ibn Umar'dan rivayet etýär. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kawsar diýär cennetde bir derya diýär. Cennetde bir derýanyň ady Kawsar. Mesela Ağmı deryaya, Ceyhun derya diýilýär. İki kenary lagly merjennenmi? Hatta akyan düşewen lagly merjennenmi? Yani lagly merjennen näme çekilen ýasdan akyan näme Kawsar suwy bir içen adam qiyahis qatan näme tutamaz diýär. Soň ve ma'uhu ashaddu bayawan min al-laban ve suwunun aqlygy diýär, süýdüň aqlygyndan akdyr ve ahla min al-asali diýär. Ve tagamy ballanam süýdüdir diýär we onuň käseleriniň sany asman ýyldızlarynyň sanynyň kämeli. Allahu ekber. We näme ummatyny öz elim bilen guýup içirerin ýaşandy. Öz elim bilen alyp içirerin ýa. Ýöne näme ummatymda tanaýan bir adamyny näme periştere gelip gowarlar diýär. Men Kawsarymdan başgaçdyrarlar diýär. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme olan men ummatymdan diýenne ey Muhammed bu sana ümmet bolmaklygyna manafi adamdan senelen soň bu sen dininde näme üstesmeler goşanny sen bilen asdylar. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başga hadise sıhhan sıhhadiye bu'da başgaçdyryn diýär. Ve bu hadise mene bir anlaýanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm soň gaýyp bilmeýändir. Ölümden soň gaýyp bilýän bolsa pir-seristen ol adamyny koýanlaryň sebäbini soramazdy. Ola birinjilen ikinjilen Peygamber söýmek on dini tutmak, on dini üstesmek isteder. Şoň üçin Peygamberin hakykatdan kıyamet gününde Kawsar suwundan içip tutamajak bolsa, o şefaatda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatyny mahrum bolmajak bolsa näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini tutmaly we Allah'ın cennetine giren näme aýty ösretler görýän adamlardan bolsa bolsa Peygamber'e ittiba' edip itaat etmeli. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Kullun yedhulul cennete illa men aba. Cenneti istemeýänler nähemmet cennete girer diýär. Şunun edil şu hadis etmemizde bizim içimizde sonra çıkışar sahabaların içinde sonra çıkıp näme diýerler? Ve men ya'ba ya Resulullah akıllarına turman cenneti istemeýän adamlar ya Resulullah diýenlerine näme diýerler? Näme diýär Peygamberimiz? Men asani fakat aba diýär. Mana garşy çykan, men sünnetim tutmadyk ya, men sünnetime düşmançylyk eden ya bidgatlar goşup näme men sünnet cemalymy näme bidgatyň garankylygy, hasalygy bilen örten adamlar näme şolar cennet istemeýänlerdir diýär. Wallahu taala a'la we a'lam. Inni ma'un surasy namalagy. Ma'un surasy namalagy.